Yes. Kızılcan neymi yiyem? Şokolat. Yo, şokolat bolmadyra, şokolat rasiski. Mihmanlar gelende neymi koyat öňüne? Näme bolýar Can? Ay näme bolmar towat şumat girdi da. Kızılcan yiyecekmi bunu? Hawa. Ne bala acık gene ýöne iýan näme diýsem howa diýip dursunlar. Ýurtjyň näme boldy? Evet. Näme bolmaly? Ýönemni boldymy? Tow etdim. Şumat girdi da biz. Kızılcan kişmiş yiyecekmi? Hawa. Näme berdim? Iýan öýdýän ağaç bolup gelipsiň demeň ýany. Ýurtjyň näme boldy? Ay näme bolmaly gence boldymy diýip gelsene demek. Gence siziň jaýyňyza girem o adam bilen oturunda. Näme boldy diýip. Vay biz tanýarsan. Utanýan bolsam git da. Aňardyň Arslan. Näme boldy? Näme bolmaly? Evet.